Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022 yılın 11 fevralı hepdäniň anly güni. Türkmen halky DWT kanalyna hoş geldiňiz. Şoňky gepleşiň temasy 10 fevralda Zoom'da geçiriljek Türkmenistanyň halk maslahatyna çağırış. Men şu temany başlamakam sizin bilen Türkmenistanda geçirilen halk maslahaty, şu geçirilip dur. Şoň niýeden gelip çykdy şu halk maslahaty, kaçan döreddi we näme üçin şu halk maslahatyny, ýani ulanýar prezidentler öz siýasatlaryny, öz bähbitlerini gormak üçin. Gelin şoňa seyredip geçelim. Türkmenistanyň halk maslahaty sizin bilişiňiz ýaly 1992 ýylda düredildi. 2008 ýylda ýani ýatyrly ýene-de ara ketmeden soň Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň kanunyna laýyklykda 2017 ýylyň 9 oktýabrynda gaýtadan döredildi. Şu Türkmenistanyň halk maslahaty şu günü 2020 ýylyň 1-nji ýylyndan bäri hasap edilýän konstitusiýanyň esasyna Türkmenistanyň parlamentiniň ýokurky palatasy bolýar. Diýmek Türkmenistanyň Milli Geňeşi iki san palatadan ibaret, aşağı palata meclis, ýokurky palata bolsa Türkmenistanyň halk maslahaty. Ünsürüm, Türkmenistanyň halk maslahaty 92 ýylda Niyazow Niýaşew döredildi. Ol özüni prezident etdi. Ýadyňyzda bolsa, ýani 91 ýylda kandidatlar, ýeke täk kandidatly saýlawy geçirip özüni prezident belli. Indi şu özüni prezident belläne döwleti doly kontrola saklamak üçin meclisiň ýolbaşçysy bolup özüni belläp bilen nokta kanun esasında kabinet ministriniň ýolbaşçysy bolup özüni belledi. Indi meclisiň ýolbaşçysy ýani Türkmenistanyň hökümet guruluşynyň 3-nji şahatyny almak üçin şonuň üstünden bir halk maslahat döretdi, şu meclisi doly kontroly alýar. Indi şeýdip şol yine Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň kabinet ministriniň ýolbaşçysy iki ýani Türkmenistanyň hökümetiň şahatyny eline alyp, mundan naşary Türkmenistanyň meclisinden şahatyny alyp bilmän soň, ýani ýuridik ýagdaýda nomsuz bolýar, alyp bolan ony bütün dünýä üstünden gülürdi. Şonuň üçin şuny ýani ýaňy başlanan wagtlary 92 ýylda halk maslahatyny döredip, şu meclisiň üstünden onu goýup, ýani halk maslahatyny ýolbaşçysy özüni taýlady. 92-den bäri. 92-den bäri şu geçerli diňe prezidentler halk maslahatyny ýolbaşçylary boldy. Men bir daha düşünemek. O nähili halk maslahat bolýar? Kaçanla sen hem prezident, hem kabinet ministriniň ýolbaşçysy, hem halk maslahatyny ýolbaşçysy. Sen kim bilen maslahatlaşak? Hemme zady eýem aldyň özüňe. Şu almakan maslahatlaşmaly ekeninde. Ine şu ýaly prezidentler başta siyasi kezda Niyazow bizim pullarymyzy oglap, Angliyada gyýyna, ogluna, aýalyna goýup, bizem allap, iksany, 3 tan türkmenler, Umnov, Jadan, Hramov, şol ýani diktaturyň arxitektorlary uly diktatura goýup, bizi allap içindäki, halkyň içindäki intelligensiýany ýok edip, ýoş-ýoşdan halka öz aýan zatlaryny etdirip, öz siýasat, personal, hususy siýasatyny, ýani kult siýasatyny ýöretdirip, özüni diktator etdi. Aýandyram, meniň halkym goýnaýajak diýip, içiniň hemme ýani garşydaş adamlary ýa-da bir grajdan aktivisti bolýan hemmetini ýygyny. Malýatçaga dik goýupda näme söz bermeli? Şeýdip bizim ýurdumyzy dolandyryp paça boljakdy, ýurdu paçalar geçirip Türkmenistany ogurlajakdy. Şuňa korrupsionerler diýilýär, şuňa moşennikler diýilýär. Sowet Soýuzynyň galan korrupsiýon moşennikler. Sowet Soýuzynyň kommunistik partiýasyna da bir arasy adam bolup işlemedi ol. Ine şol ölenden soň ýani ýene-de halk maslahatyny ulan Berdimuhamedowyň topary, ýani Jadan, Hramov, Umnova ýok bolýar. Ine şol 2-3 bolup bular halk maslahatyny ulan, halk maslahatyny bilen konstitusiýany bozup, ýani bize vice-premier wagtdan hökümetiň ýolbaşçysy bolup biler, meclisiň ýolbaşçysy däl, vice-premier bolup biler diýip karar çykardyp. Ol bir kanun düýbilen. Ya konstitusiýada onu et bolan. Şonda da şo karar çykardyp, meclisiň ýolbaşçysyny Ovezow
Atoverici yani türmeye bastırıp şol prezident vazifesini yine de 2007 yılın 14 fevralına uğurladı. Yine 14 fevralda Berdimuhamedov'un Türkmenistan'ı dolandırıp gelişi yani 15 yıllık oldu. Bir neçe oldu. Berdimuhamedov şu halk maslahatı 2008'de yaptı sebebi ay alacak zadın aldı, oğulacak zadın oğuladı. Prezident vazifesini yani premier ministr vazifesini kabinet ministri oğuladı. İndi o ne gerek? Vaktlayınca halkı yankı yuvaş-yuvaştan uğurnalar yani halka ağlar yani pul oğurlar yani hareketler etti. Pulum yaptırdı. Yani yerden qalın bakası ummasız yukarı oldu. Ummasız. Herhalde $90 olsa 200'e çıktı. Ummasız yukarı olursa pullar yattı. Bunlar niye olacağını bilmem oğurlar vuracak dağıtlarını vurup o yerde de oğurlar gezdi. Hiç tatlık etme. Bu fikretti hem işlik şeyle olurdu. Bu Türkmenistan'ı Mintorg'a uğurdu. Mintorg yani bir kommersiya mağazayına uğurdu. Yerden neft gaz satan ya da kime satacağını bilmem yani satıp diyor. İnnem tapi edip yani India, Pakistan'a satacak olup bu dine satmak bile. Bu teyade teknolojiler açıp, teyade pudoklar dörülüp, o hoculuğunu üstürüp, teyade energen bolsa, teyade yani maşin pudoğunu, maşin stроение diye ya da nanoteknoloji ya da başka teknoloji pudoklar dörütmen dine hem medat etmeli şu nevdi çaltırak ve küp mölçerde gazı küp mölçerde yerden alıp şunu neçe küp satıp olsa yine şop pullara yaşap hediret diyor. Şunun için ne programması ne minnaması Türkmenistan üstürmekte. Türkmenistan'ın resurslarını yani tabii bağlarını küp çıkarıp satıp baymak. Yine şunun esas minnaması. Şu men bunu tanqid edemek kıynasak da şu 15 yılın devamında dine şunu etkiliyor. Lütfen ne etti? Oğulda yolları qoğunuşturdu mu? Yok. Kanal, hovuz, zeykeşleri arıtladı mı? Yok. Amber ya da kırk gitti. Hiç sağlamadı. Halk için ne etti? Hiç sağlamadı. Kurulan binalarını dine öyle satıp yani Afgan iyilerine ya başka devletin vekillerine satıp pullarına halk için rahat edilmedi. Ol kurulan binalar dine yani suratçağı dedi bütün dünya görkede yani ine dedim bu gıyıqıp durlar men şunun paçası olmalı. Şunu men atkad ediyen şu men gıyıqıp basıp giyece onu öğünde yatan oklar. Şundan da men şunu yani yok deyip prezident olup durun deyip bütün dünyanın görkede ağırlamak. Halk masalatan bütün dünyanın ağırlamak için. Halk masalatı geçerken 56 adam sayıladın mı? 56 adam geçer. Yani Raşid'in kabinet ministri edecek mi yani? Ulu kabinet ministri. Ondan ayrıtayım geçer. Ne yapacak halk masalatını oluşuyor? Ne yapacak? Hem bir kuğuça karşımalar şey diyor. Sebebi bu bütün dünya ağırlamak. Bütün halk men qoğulya, yine hemmeti qoğulya. Yine şunun için de 2022 yılın 12 fevralında Zoom halk masalatını geçiyor. Bu şunun. Öz tekliflerini aydan. Misal için men teklifim, men maslahatım. Biz Berdimuhamedov'un arrest etmeli sebebi o konstitusiyanın günle yani maddelerini bozuk geliyor. Gazete şart yağdayda şunu arrest etmeli. İkinci verecek maslahatım teyerden konstitusiyanın çalışmalı, teyerden taylonu geçirip biz prezident vazifeni doğru yapmalı parlament devleti olmalı. Koy meclisin Milli Genişliğin ağzaları sayılasın kim kabinet ministrinin yolu olacak, premier ministr olacak ve şu öz komandasını yığınap, öz topunu yığınap Türkmenistan'a aldırmalı. Her ayda halkın önüne cevap vermeli. Ne etti, ne etmedi, ne varlı, kaysını okuttu. İstenlik vakti biz istenlik vakti şunu ayıp biliyoruz. İstenlik gün. Şuraya halka cevap karşılığı güçlendirmek için biz prezident vazifelerini yapmalı ve parlament devleti kurmalı. Bizim devletinin programına şu da hatlar aydır geçirdiler ve şu da hatlar etmek için biz görüşe. Sebebi prezident olup gelenler derru yurdu vazifeler basıp almak ve öz kardeşleriyle Türkmenistan dağıtmak. Onun yurt olur mu? Onun üssü olur mu? Elbette olmaz. Gelin iyi devam edelim.
2020 ýylyň 1-nji ýanwaryndan bäri men aýdyşym ýaly Gurbanuly Berdimuhammedow halk maslahatynyň ýolbaşçysy bolup biziň Milli Geňeşiň ýokurky palatasyna ýolbaşçy boldy. Indi men söýerim. Prezident bir tarapdan kabinet ministriniň ýolbaşçysy, ministr kabinetiniň ýolbaşçysy, bir tarapdan halk geňeşiň ýolbaşçysy. Ine 3 sany döwlet guruluş ýani şahlary alyp öýle Türkmenistan basyp. Men şoň üçin aýdýan. Bir kanun prezident bolup gelende bir kanun. Meclis basyp alanda bir kanun. Milli Geňeşi basyp alanda bir kanun. Diňe konstitusiýany bolup gelýär. Bu jenaýat çaly. Bu häzir tupiwe düşdi. Näme etjegini bilenok, nire gitjegini bilenok. Ýoluny taýlap bilenok. Sebäbi şu adam öz ukypsyzlygy bilen hiç wagt kirjige daran ýolbaşçydan bolmaly. Şu Türkmen däl adamlar öz watany Palestinaň ýanyna bolan iksan Türkmenden adam şunu ýüýtip goýup manipulasiýa edip Türkmenistanyň baýlyklaryny oglap gelýär. Türkmenistanyň halkyny edip moral taýdan gaçyryp ruhuny ýitirdip mertebesini ýykydyp şul döwledem oglajak bolýar. Ine şul zatlary gözüňde tutup eger seýretsek biz Berdimuhammedow gatçat ýagdaýda aýrylmaly. Sebäp bu adam bizim ýolbaşçymyz bolup bizim Türkmenistanymyzy gowulga akitmen gaýtyp çukuran däl. Bu akidýan ýerem bir kesgitlek bolan. Günne bir zat. Uğur ýok. Ne şoň üçin men diýen biz näme garaşýar? Biz aýrylmaly. Gelin ýene halk maslahatyna geçelim. Şu arada gurrun edelim. Halk maslahatynyň ýolbaşçy hökmüne döredilenden bäri niýaz men diýişim ýaly onuň ölünden soň Berdimuhammedow boldy. Hakykatdan hem halk maslahatynyň ýolbaşçylary halkdan çykan adamlar bolmaly. Näme hökman prezidentler bolmaly. Sebäbi prezidentler halk maslahatyny ýitirýärse, halk maslahatyna karar alyp onu ýykyp bolýar. Şoň üçin hemme özüne hoply ýerlerde özüni goýýar. Ya garnyşlaryny goýýar. MHM ýolbaşçy Annaýew, ýani prokuraturaň, genel prokuraturaň ýolbaşçy, hopsuzlyk geňeşiň ýolbaşçy. Ine şolary goýup, ine şolar bilen Türkmenistan dolup gelýär. Öz oğlu arasında. Öz oğlu bilen işlep bolun bir edady. Özü karar çykardy. Hiç kim öz garnaşy bilen ya öz dogany bilen bir edady işlemelerlik ne işlep gelýär. Ýani hem Serdar Berdimuhammedow bir aýratyn ukyplygy barmy? Ya aýratyn bir aňy barmy Türkmenistanyň içinde başga adam ýokmuş, şondan bir aňra adam ýokmuş. Bar elbetde. Elbetde var. Elbetde şu zatlary ýürüýte edilýär. Edip dur sebäbi bu Türkmenistanyň milletini hasam eden. Türkmenistan halkyny hasam eden. Ýolları ýapyp, pasportlar uzatma etjegini edýär. Gaýtyp ölüm diýen. Şoň üçin biz halk bolup, indi şoňa jogap berelim. Sebäbi halk maslahatyna gatnaşmak bizim konstitusiýon borjumuz. Halk maslahatyna öz pikirlerini, maslahatlaryny aýtmak bizim konstitusiýaň esatyna borjumuz şoň. Sebäp bizim konstitusiýaň esatyna diňe haklarymyz däl, borçlarymyz ama. Şoňa dogry düşünmeli. Biz borçlarymyzy alyp öwrenmeli. Onda bir güç Türkmenistan gurar. Senin Ýewropa döwletleri. Şolaryň ýanky bir gün men bazı günler ýanky staj geçirýärdim. Oňsoň bir gün 6-njy gün adamma da bazı gün adam ýok. Seýretsem ýarna ugrar ýok. Niýe bular? Bular ýanky staj taşlap, seminar taşlap nimel diýerler. Siz vermeli diýerler. Oňsoň öýlenden soň geldiler, menem diýdim, näme seminar taşlap diýerler. Men o borjum diýer. Hemme zatdan has wajyp. Men maşgalamdan, çağrılımdan, sen stajından, seminardan has wajyp diýer. Ine şol ýaly adamlar güýçlülükde durýar. Ine şol ýaly adamlar güýçlülükde ýaşar. Sebäbi urup öýle güýçlü. Biz bolsa bir san özüň orunyan konsul bize bar ýok bolýsa gorkuşy otyrys. Biz ona jogap bermeli, onu kanuny okutmeli, onu öwretmeli. Onu şeýsek biz, onu biz güýçlü döwlet gurdumyz bolýar. Şu jakat çeldi, biz öz haklarymyzy alman, jogap gerçilik, ýani işlerimizi etmen, ine şu öňlük. Gelin bir daha da seýrelim. Halk maslahatynyň işleýiş ýöregleri näme? Näme esaslanýar halk maslahatyny? Halk maslahatynyň
işlerini şunun içindeki adamlar näme esaslanıp karar çıkarýarlar ýa-da çözüp berýärler. Gelin şoňa set geçelim. Ferdim, hormatly vatandaşlar. Birinci halk maslahaty demokratiya esaslanýar. Demokratiya diýmek şurun edýän çözüpleri, işleri demokratiýa, ýagny adam gymmatlygynyň esasyna hemme çözüpleri ve kararlar. Ünsörüm, benim Türkmen halkının ya 45% häzir Türkiýede we başga döwletlerde. Közenip ýörler, ölüp ýörler. Videolaryny görseň, nefsini alıp ölüsün gelýär. O yaralsyz, keselhanada pullaryny öp bilen oklar. Közenip, ýanky ölüp gidýärler. Olar zalyman adamam ýok, pullaram ýok. Ağlap ýüzlenýärler, prezident ýüzlenýär, hökümet ýüzlenýär, meclis ýüzlenýär, halk maslahatyny ýüzlenýär, milli geňeşi ýüzlenýär, türkmen halkyna ýüzlenýär, hiç zat bolmaz. Şolary adam ýaly öz türkmenim diýip alyp Türkmenistana getirip, soňky 10 meşgullerini ýaşadyp, birenlerip bir arky downalmasyny jaýlar ýaly etmän, öňsörüm demokratik ýa-ni esaslanýar, demokratiýa esaslanýar halk maslahaty. Şu sorular halk maslahatyna galdyrylmaly. Näçe? Halk maslahatynyň wekilleri diňe Türkmenistanyň prezidentine ýallaklap şoňa wepaly adamlar saýlanýar. Olar soru berer ýa bir zat aýdar ýa maslahat berer diýip saýlanan adamlar da. Diýmek ol bir halk maslahaty däl. Ol bir gowy döredülen halk maslahaty diýip bir organy, ýa-ni bir gurmany öz wagtyny ulan içine ýene de öz ýa-ni ýallaklaryny goýup öz üçin karar çıkarmak üçin gurulýan. Indi ikinci kanunyň hükmürawlygyna esaslanýar. Diýmek kanunlara esaslanýar. Şo ýerdäki çözgütler diňe kanunyň esasyna bolmaly. Diňe kanuny esaslanyp çözgütler almaly. Şolar bir kanun bolmaly. Ünsörüm, soňky geçilen halk maslahatyny Berdimuhammedow özü çıkıp, özü ýygnak alyp barjy bolup, o ýerde ýöreke agady. O ýerde mejlisin başlawady, ýol boşdy. Köpden bäri gelýän. Şoňa ýygnak geçip men özü ýöreke aga bolup, özüne hak berip, ýol boşy bolup, ýygnak geçip, özüni ýene bir ýere saýlandy. Iki ýerde kanun bolýar. Yine şuraya oturan adamlar ýanynaky şol halk maslahatyna bir ses çıkarmaly. Hatta meclisin ýolbaşdan ses çıkarmaly. O näme meclis bolýar? O näme bir adam ýedin etdigini diýe, onu ol meclis bolýar ýa içinde kanunlary esaslanýan şonuň çözüdi. Ya şonuň alyp barýan iş kanunlary esaslanýan. Ýene de bu prinsip bolýar. Şu esas ýene de bolýar. İkinji esasdan bolýar. Ýene üçüncü esasy serleri halkara hukukunun umumy ikrar edilen kadrlarynyň ileri tutulýan uğurlaryna esaslanýar. Diýmek, halkara ýa-ni halkara kanunlar, halkara konvensiýalar, halkara çekilen dokumentler, ýa-ni beýleki döwletler bilen şolar halkara gurumlaryň ýa-da halkara konvensiýalaryň güýji konstitusiýadan uly bolmaly we şolar esaslanmaly. Ünsörüm, Türkmenistanyň diplomatlary Türkmenistanyň daşary ýurduna pasportlar berýär. Olar günden Vensk konvensiýasyny bolýar. Günden. Näçe? Sebäbi Türkmenistanyň prezidenti bir kanun, geroinçik, alawçy, kezzap, yalançy Berdimuhammedow dil görkezmediňde halka kömek eder. Vensk konvensiýasyny bolýar. Ine hani halk geňeşi, halk maslahaty, milli geňeş, meclis näçe paýdaly Berdimuhammedow? Sen ýerine ýetiriji hökümetiň ýol boşdy. Ýoldaş Berdimuhammedow näçe şular kanunlar bozulýar. Näçe halkara konvensiýalar bozulýar. Näçe Türkmenistanyň daşyndaky ýaşaýan ýa wagtlanýa galan adamyň pasportlary çalşynany. Vensk konvensiýasynyň esasyny bizim borjumyz. Bütün dünýäň öňünde näçe biz şonu edemdik diýip aýdylmak. Näçe siz öz dil kararyňyz bilen, dil ýanky görkezmäňiz bilen şo zady ýanky karar berýän şo zady bir kanun edýäňiz. Näçe?
Hiç kim toğra bolmaz. Demek üçüncü esasın bolýar halk maslahatynda. Indi adamın şeýle hem kanun öňünde raýatyň deňligi esasynda. Hemme toğra söýülýär. Han deňlik barmy? Näçe o şammy pammy diýenleri etçegini edip samolyot alıp gidip du karantinine Türkmen halkı bir vilayetden başka vilayete geçip durdu. Beyliklere samolyot alıp taksi yani gidip nimede Dubay'da kofi çıkaydılar. Nimeli diyorlar yani bar ayal maşgaları yığılan yani prezidentin bunun üyüşüp 70-80 mol Kızıl Almanı var ya Türkiye. Kızıl Ardanat deyip. Dolarda alınsa Kızıl Ardanat deyip çöre bat Kızıl Almanı. Onun Dubai'ye gidiyorlar. Orada kofi çıkıp akşam öğlenine aydılar. Ne yapıp ururu kanunun esasında yol bağ, bir kanun yol bağ, ama bize kanunun esasında yol yok. Ne yapıp Türkmenistan'ın prezidenti, Türkmenistan'ın içindeki ve dışındaki yaşayan adamların kanunu oluyor. Haklarını oluyor. Ne yapıp karantin belliye de ondan hiç bir karar çıkarman dil gökülmesinden ettiriyor. Amanat etti men ne diyelim onu? Amanat kim dolunduruyor? Amanat sizin yerine yetiriş hükümedin işgari, amanat sizin alıp barayan hukukçuluk genişin size yol boşu olum sekretari, siz gönlün yol boşusun. Şon eden bir kanunçuluk siz cevap vermeli. Eğer bir ministersada bir kanunçuluk etse siz minister basyan da biz siz basmalıyız. Biz sizi katı kıssalı giyice 3'te 4'te gelip sizin edişiniz yalı maske edip sizi ak edip siz o dıkmalı o yerde hem prokuror üstünüzü işlep hem cevap verişini yankı düşündürüp sizin şolar boyun alıp sizi yankı halkın önüne çıkar gurur körmeli. Sizin ne düşünüyor yani? Ne yapış şol attım onu? Diyme yine şu esasın boluyor. İnlik esas adamın hukuklarına ve adaletliklerine hürmet koymak esasında işleyen halk maslahatı. Hani adamın hukuklarına hürmet koyuluyor mu? Yok. Ondan ne yapıp halk genişi yani halk maslahatı, milli genişin halk maslahatı. Onun yol boşluğu berdi Muhammed'in şu dağıtları terden ok. Ne yapıp şu dağıtları aytman gelecek anlarda var. Daş 30 yıllık meylnamani kabul ettir. Onun üstüne yankı bir topar dağıtlar aydıp 6% bir ürfiyat. Berdi Muhammed film kelleğinizde bir ürfiyat onun hakikattan olsa bir köşenip çukura giyip gidip oturuyor. İmene çörek yok. Adamlar çöreği durup çörek ne oldu? Yetişen o. Çörek tutar ya. Sizin o 6% diyenin neydi? Sizin karındaşlarının 6% galyan olamadın yani giyidicileri. Hükmüdün kay yok. Hükmüdün bolsa da siz uğurlap yatıyorsunuz. Halkın yok. Halk buradan hükümet, bandit hükümet başka da kaldı. Hükümet öz içinde para alıp, yaşap, özüne meynama alıp, önküden meter para olup 6% kaldırır deyip, işler meynamalar alıp 30 yıllık. Halk olsa başka yerde, başka bir dünyanın çünkününe kalıp, közünüp, çörüğü taptım. Yani şu yani hükümet halktan, yani arada şeyde bir daşlaştı olur, şu halk ne diyenden. Şunun için yine bu prinsipim boluyor. Şimdi erkin fikir alışmak, şeylekin değiş kararlar kabul edilmeli esasında halk maslahatı işliyor. Hani erkin fikir bolýan halk maslahatında. Hani haytan olsa bir adam Türkmenistan'da milyonlarca problemler var. Hani erkin aytdı mi? Ya aytacak bolýar. Aytmak onu yığmak diýer. Hani erkinlik, hani azatlık. Şul iksani, kezzap, diktatorun esasına adaletliğe anada dursun erkinlik. Hovanan şunu başarsa bermeydi. Hova demek manam yankı şotçuk koyup bizi kontrol ederler. Neyse hova demem. Yani şu yani adaletlik, erkinliğe anada dursun. Bir aytacak lazım, ayt bilen yok, etcek lazım, et bilen yok. Buna anada dursun. Çörük tapmanıyor. Yani şunun için bu prinsipam olacak. Kararlar ya çözgütleri alınında Türkmen cemiyetinin fikirlerini göz önüne tutmaklığa esaslanıyor. Halk maslahatı haçanla karar ya çözgütleri karar çıkarımında çözgütleri alınında o halkın yani cemiyetin
pikirlerine esaslanıp gelecek. Bular näme eşitdenok ya bular YouTube video görnok ya bu halkın içinde yaşanok mu kadar şu halk masalının vekilleri. Olur günün yankı başka planetadan gelip halk masalatını geçip yine başka planeta gidiyor yani. Olur kosmonavtlar diyemedik mi ya? Tiye olur halkın içinde yaşanok, bilenok problemlarını. Bilenok velayetten velayete geçip olanok, bilenok yani karantinin gidip durunu. Şimdi yine bir gülkünçler, onu bir gülkünçler karantina gidip dur. Asıl neyim halk masalatını geçiriyor? Özüne karantin yani demek şu halk masalatının adamlar için yani kosmonavtlar için 56 tane kosmonavt sizin şu içinde. Onun için demek karantin yok yani. Karantin millete var da size yok. Neyse 1000 neyse olay adam 1600 olay adam inandı. Ne karantin yok? Hani karantin dine yani halk masalatı geçiyen kuşukta karantina yok. Başka yerde karantin varmış mı? Ya oraya karar çıkartıp oluyormuş mu? Men yana şu Berdimuhamedov'un hareketlerine, şu Berdimuhamedov'un alıp barayan işlerine hiç logika yok. Siz neye karşı? O broşür yine üstümüz parahat, şu parahat atmanından şu yok ya. Şu burada satıp olayanları satıp tutar ya şu. Bu komersan, maşennik. Onu esaslanıp yaşayacak olsanız siz yat yerlerde ölüp biliyorsunuz. İyi de ait bolanok, bolmasa iyi de ait bolayan olsa bir topar ölüp bilen adama gelip öyle revolüsyon ederdi. Tutmasın. Gözüm ayla. Men size näme için şu laflar ýaktylandyrýan? Ine seýdim, men size Türkmenistanyň halk masalatynyň ýani näme esaslanýan esaslandyrjy ýani esaslara aýdyp geçdim. Şu esaslarda şu esaslar esaslanıp şu adamlar hakykatdan kanun bozýar. Bunu bize kömek etmeýär. Bu halk masalaty bu spektakl. Bu halk masalaty 92-nji ýyldan bäri spektakl hökmünde geçirip gelýär. Bir soragym serdinmedi. Bir adamın şu 30 ýyl ömrüne halk masalatyny bir gedegen öz teklibini ýa masalatyny bermedi. O näme halk masalaty? O näme ýani halk masalaty bolýar haçanda halk masalatynyň içindäki adamlar dine berýän teklipleri Türkmen başa atdakmaly. Büyük arkada ýyly diýip aýtmaly. Başga maslahatlar yok. Ol maslahatlar da. Ol ýallaklyk diýilýär. Şoň üçin watandaşlar Türkmenistanyň prezidentim däl. Türkmenistanyň hökümetim däl. Türkmenistanyň halk maslahatydan däl. Hemme ýerde kanunlar bozulýan bolsa, onu bu hökümetim däl. Hökümetin esasy işi Türkmenistanyň içinde kanunları berki etmek, talep etmek ve öz borcam yerine getirmek. Eğer de öz borcam yerine getirmese, bir talep etmese, öz bozup gören olsa, onun hükümet de banditler. Yani şoň üçin ya Türkmenistanyň esasy bandidi, Türkmenistany tozup gören Berdimuhamedov Gurmanow. Bir kanun saýlanyp, bir kanun şertlerde öz wezipetini ýani uzoldup gelip indi Türkmenistan basmaljak bolýan hiç ýeri ugry bilmeýän özüni ýitiren kellesi bilen indi gurram bilen ok meýlap ýören bir men haramlarda diýmeýän bu da bir keza. Ine şoň üçin hormatly watandaşlar men sizin baryňyzy 12 fevralda Zoom protesta çağırýan, Zoom protestlerle Zoom maslahatyna çağırýan şol halk maslahatyny biz her kim bir teklip berdi. Şu teklipler Berdimuhamedov eşitler. Şu teklipleri halk maslahatyna adamlar eşitler. Yani biz onu imoda, WhatsApp'ta tekst edip ýürütip ýaýralar hemme ýerde. Şu Türkmenistanyň ýylatyny hemmesi bilsin. Ol kosmonavtlaryň uçup gidýänem bolsa, ýani haçanda Türkmenistanyň goňuny şolara düşünýärler şu teklipleri. Gelin, berin şu tekliplerini, arzularyňyzy, maslahatlaryňyzy, öz soraglaryňyzy, nämeliklerini bilirim. Ilaytada dewlet aktivistlerine bilen men gathaş edýän hemmäňiz gelin. Men şu gelmeseňiz size soň bir baglap biljekler. Gönaýan. Bizimni birimiz baglap biz hakyky gurmaçylyk herket etmeli. Indi wagtymyz ýok. Bu Berdimuhamedow aýrmasa gurumdan bizim döwletimizi
yani yere çümdürüp geliyor. Bizim köp vaktimiz yok. Şimdi men yani soruları YouTube'dan aldım ve komentarlardan bir topar komentarlardan chatlardan sorular geldi. Men şuna cevap vereceğim. Yine bir adam soru veriyor. Рустам Бипири, Суровая. Здравствуйте. Народу внутри страны промывает мозги, рассказывают небылицы. Вот Сердар станет президентом. Все цены на продукты упадут, откроют дороги, доллар снизит. Все наладится. Вот такие разговоры среди народа. Это неправда. Это специально МХМ распространяет такие слухи через своих агентов. Почему? Чтобы смена власти мягко прошла. Сердар не волшебник. Поймите. Никто не волшебник, ни вы, ни я, ни Сердар, никто. Если нету предпосылок, ты не можешь это сделать. Государство – это большая машина. Если у машин колес нету, мотора нету, это не поедет эта машина. Точно так же эту машину в Туркменистане, машина, она состоит из систем. Система кредитно-денежного обращения, система экономических отношений, система отраслей. Каждая отрасль – это одна система. Система межотраслевая, которая работает между отраслями, система экспорта, система государства, система администрирования государства, система законов. Все это должно в совокупе работать, и машина работает. Она сейчас не работает, потому что одна система против другой. То есть логики нету, поэтому оно все встало. Кроме этого, у нас есть суперинтеллигент Бердмухамедов, Курван-Улы его зовут, он даже потерялся. Он прокурил свои мозги, и он даже не знает, куда вести страну. Он даже разговаривать уже не может. Он начал мяукать, мычать начал. Он когда говорит, если послушать, он мычит, он не говорит. У него даже уже дикция ушла. Поэтому он должен уйти немедленно. Поэтому надеяться, что Сердар поднимет, не получится. Что Сердар может сделать? Обратите внимание, чтобы валюту снизить, да, надо, чтобы заработала производительность в Туркменистане. То есть продукция начала производиться, конкурентоспособная продукция, которая должна экспортироваться. Валюта должна укрепнуть. То есть какая-то конвертация по любому курсу должна начаться и потихонечку снижаться. Ее нету. Кредитно-денежного обращения нету. Кредитные институты не работают. Финансовые институты не работают. Правозащитные институты не работают. Административные институты государства не работают. Демократические институты не работают. Как вы хотите закрутить даже сельское хозяйство? Никак. Даже любую отрасль, никак. Если вы не закрутите отрасли, то есть они не заработают, не будут производить, у вас нету, валюта не закрепчает, то есть валер валюты нету, надежность нету валюты, соответственно, конвертации не будет. Купить 2 месяца, 3 месяца поддержать простым хлебом и мясом людей, ну это несложно. Это 200 миллионов, вы продержите 3-4 месяца красиво, пока он укрепнет, пока он снимет действующих председателя МХМ, председателя полиции, председателя Генеральной прокуратуры, председателя Верховного суда, чтобы поставить своих людей и с ними вместе ломать систему под себя. Вот ему надо 4, 5, 6 месяцев, вот, чтобы народ не вставал, потому что когда он приходит к власти, любая власть вначале она хрупкая. Вот чтобы народ не встал, ее быстро не сломал, вот они дают вот эти вот вещи, там обещания такие, чтобы это все работало. Но оснований нет, чтобы это работало. Предпосылок нету. Никаких условий нету, чтобы это получилось. Вот, допустим, вы должны стать чемпионом мира. Если вы не тренируетесь, если вы не выиграли, скажем, областные соревнования, республиканские, всесоюзные, вы не можете стать чемпионом мира. Точно так же это же невозможно. Поэтому это делается специально, чтобы народ, опять же, усыпить, обмануть и так далее. Второй вопрос. İkinci soru yine tema Hüseyin Perya eline gül alıp Berdimuhamedov ağdarıp bolmayan güçle almalı. Ben şu soruya çok cevap verdim. Vatandaşlar eline gül alıp yıkıp bolya. Sen eline gül al, sen eline kıtav al, sen eline baydak al. O hiç bir tapağı yok. Yine kaçanla gül alıp gittin ya baydak ya da kıtav alıp gittin. Sen elinde yarak yok. Yaran yoktuğunu ülkede ve sen parahat yolu baryanın ülkede. Bir de şu parahat yol baryanın signal verir. Oğlum ne mi? Gül, kitap, baydak tapağı yok.
Yine haçanla sen 100 adam olup kalsan, elinde yara olsa seni yeniliyor. Haçanla 1000 adam olsa, elinde yara olsa onunla gırarsın uruşuna var ya. Yine haçanla sen 100 adam bilen güllün çıksan, sen yenilersin, yöne seni urmalar, seni türmeye salmalar, sana düşünürler de koyuyorlar. Haçanla 1000 adam bilen çıksan, onunla gırarsın uruşu olmaz. Onunla o adamın isteklerini kanıtlandırırlar. Haçanla sen 5-10 adamdan çıksan güllü, onu sen yemezsin. Onu sen parahat diyorlar. Yani uruşlu, söğüşlü, yani halkım sana polislerim koşulup, hemmeti koşulup, bir vada ağzı bir olup, Türkmen halkı ömrüne bir gerek ağzı bir olup, parahatlı, adaletli, yani yurtta demokratik kanunlar ulanıp, Türkmenistan'ın hükümetini çalışın. Men näçe şeyde diýen sebäbi haçan siz ganyň alsaňyz bütün ganar durur ömrüni şol hökümet. Diýmek beýlikler görýär, ha şunu ganyň at bolýan eken, daway bizim yaralany taýagy bizim basyp bolady. Şol oňa bul batwalar bu grup ýöne stabilist düşünçe, parahat ýollar şunu alıp parahat kanun esasında ýollar goýup bütün dünýä şoňa bakaberip bütün dünya bize demokratik devlet deyip hasap edip, bize kreditler, bizimle ağırlar açıp, bize mümkünçülüğü dürüdüp işlerine onu durup olur. Onun çelli, kimde kim basıp alsa yara olan, hiç hayır devletler işlemez, devletler sizden çekilirler, siz kimle ağırlatmış takılacak, neye devlet dolandıracak, siz dine betbaksına halk edersiniz. Şunun için o yol, basıp alanda da adamlar olur, basıp alanından son guruluğu getirmeye sebebi krizden çıkıp olmayan, iqtisadi, sosyal, siyasi krizden çıkıp olmayan, sizin hiç anlatmışmıyor. Sizin korkup başlarlar, sizin çekilip başlarlar, size yakınlaşmıyorlar. Sizin Berdi Muhammedov yakınlaşan kim? Erdogan ve Putin başka yakınlaşan yok. Özbekistan köp yakınlaşan söylüyor. Demokrat devletler yakınlaşan o. Amerikan prezidenti, Avrupa'nın prezidentleri yakınlaşan o. Hasam edilmiş. Yani şuraya biz bir qara devlet, bir hiç kime gerekkel devlet, bütün dünya sivilizasyasına hasap edilmeyen devleti değil mi? O bizim aktivistlerimizin hakikati aydan ne? Komisyara etki diye aratına şkolup buları yani Türkmenleri neyse etseyem karar çıkarıp malayla durdular. Eden okma. Allah, bunu Allah ve Raşid Meler süpüralıkçı olmuyor. Anladın mı? Şu konstitüsiya bodu ne deyip yerlere sultanama olan ayarlar yok beyli derlip yani yallakları o burkala yar Turgut derler burka değil ya arkanda doğun yarı bazat oluyor Kafkaz'dan. Şu burka değil ya burkala yar çıkıp aydım bana onan burka tiyedi o koşura yattılar mı? Bu prezident mümkün kezzaptır bunun yönü şu kezzabı halk koğur ya seydin ha kuştuk yerler önüne balıkçılar tam diye çoponlar yani çoğu veriyor mu? Bu halkın içinde hormatlayan adam deyip yani ağırlıyor. Şunun için ben şunu diyen maşennik, kezzap, parahor, süpük yalancı Raşid Meler. Ayratin şunu işini uğraştım nesip olsa. Yine şunun bilen men gepleşim oturyan hormatly vatandaşlar, men sizin barýyňyza ýene uğraýarym. Ertir saat 20:00 İstanbul wagtyna gelip halk maslahatyna goşulmaňyzy haýyş edýär. Nesip bolsa, üýüşip azyr bolup biz öz maslahatlaryny bereli, halk maslahatynyň wekillerine, meclisiň wekilleri iştin bizim hakyky maslahaty. Täze Türkmenistanyň içinde berip bolan, Türkmenistanyň daşyna ur beren şonu. Hormatly vatandaşlar, men şunun bilen öz gyzky efirimi soýan, bize gelip ýyzarlap, bize maslahatlar berip, bize teklipler berip, bize ýol okýan üçin sag bolun. Men size dine can alıp adalatlyk arzuýar. Indiki gepleşikler çeli sag bolun.